66-njy jelese Terjime Tefsiri Kurandan Elhamdülillahi Rabbil Alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Sure Bakaradan 256-njy aýatda dersimiz 3-nji paraň baş şagazy. Tilker rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd etekde aýatul kursi bar. Indi aýatul kursiden yz ýanyndaky aýat. Om Rabbim Allah tebarek we taala otadan jihady buýurdy. Wa qatilu fi sabilillah Allah'yň ýolunda urşuň diýip aýtdy. Odam otada ortada Talut aleyhisselamyň dagy leşger keşisi musulmanlar üýşüp Jalut bilen urşanlygy Arada synaga girdiler, imtihana girdiler, o-da gelip geçdi. Yzyndan Allah tebarek we taala pygamberleri iberenligini aýtdy. Welew şa'allahu, eger Hudaý taala zoruna salsa, hemme kişi musulman etjek bolsa başarýanlygyny aýtdy. Ýöne Hudaý ygtyýar beripdir. Soran Allah tebarek we taala harç etmeklige buýurdy. Çünki jahat malsyz bolmaýar. Jihad etjek bolsaň hetmin mal gerek. Her bir jihad bolsun fark etmeýär. Şu wagt gazza harç gerek. Diňe mujahidler bilen iş bitmeýär. Kömek gerek maliýe taýdan. Mekdepde ýörtjek bolsaň şeýle. Mekdepde özüne onda bir jihad. Hüjre ýörtjek bolsaň da bir jihad öz bilýäňmi? Fark etmeýär. Şoňa meňzeş. Haýsy bir din ugurda bolsun, şularyň hemmesi jihad. Yhlasdan soram näme gerek? Dünýäniň halaljak maly gerek. Soram dinde Aýatul Kürsüň özünde Allah teberek we taala iddia etdi ki, Elah men diýdi, Ma'bud men diýdi. Men Allahdan başga laýyk ybadat ýok diýdi. Indi her kim patyşah bolup iddia etse, etende Hudaý Taala delillerini aýtdy. Ki men şeýtýän, şuparym, şuparym diýip özüni märefi etdi ki men imrikmeýän diýdi. Men uklamaýan diýdi. Älem jahany saklap duran, ekläp duran men diýdi. Öwde arda geljekde näme boljak, bulaň hemmesinden men habarym barlygyny aýtdy. Älem jahany saklap durmaklyk maňa hiç bir kynçylyk ýok diýdi. O şu suratynda hiç kim meni Allahyň ýanynda keplejek bolsa, bidune ejaza kepläp başarmaýanlygyny aýtdy. O şoför meni elahlygyny, mabutlygyny, patyşalygyny sabyt etdi ki, Malikul Mulk, patyşalaryň patyşasy. Indi yzyndaky aýat ki, umuman şundan Bäzden bolýar musulmanlar-da düşünişmäni onda ne beýtýäňiz diýýär-de. Ne oglana zorlap namaz okatýaň diýýär. Allah Taala Kuranda näme diýipdir? La ikraha fid-din diýýär. Dinde mejburçylyk ýok diýýär. Aýat okyp bereýin. La ikraha fid-din kad tebeýýener ruşdu minel gaý femen yekfur bit-taguti we yu'min billahi fekad istemseke bil urwatil wusqa La infisama leha wallahu semi'un alim. La ikraha fid-din. Oňa taze bir terjime diýdi. Ýok diýersiň alyp gelýän türgün şeýle-de. La ikraha fid-din. Dinde mejburçylyk ýok. Kad tebeýýene ruşdu minel gaý bidun şek. Hidaýat belli boldy gumrahydan. Femen ýekfur bit-tagut, her kim taguty inkar etse, we ýu'min billah, Allaha ýagyn etse, fekad istemseke, biduni şek ol tutugly, çeňk gurugly, bil urwatil wuska, gaýym halga diýýär, gaýym halga hut şol çeňk gurug tutugly diýýär. Lenfisame leha, ol gaýym gala näzire, lenfisame leha, hiç oňa çözülmeklik ýok, ýani gyrylmaklyk ýok. Wallahu semiun alim, Allah Taala eşidiji, hemme zatdan da habary bar. Indi bir açyklamasyna. La ikraha fid-din, dinde mejburçylyk ýok. Näme diýip aýtdygy? Onda näme sen şu wagt hetmin sakgal goýmaly edipdirler onda? Hetmin zenana ýüzüni örtmeli edipdirler. Näme diýip? Näme hetmin namaz okamaly edipdirler? O güne 5 wagt. Ne, aýda bir gün tätilçilik-de, bir çyzar tätilçilik-de ýok. Ne mejbur ondan ne? Dini kabul etmeklikde mejburçylyk ýok. Bir adam din, musulman boljakmy ýa boljak ýa mejburçylyk ýok. Medine Münewwerede Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh halife wagtynda bir garry zenana mesihimişdik. Garry zenany da, şu mesihi de şu ölüp dogruca barjak saý cehennem. Hazreti Ömer radıyallahu anh ýaňka rehmi inip imana çagyrýar. Gidip musulman bolýar da oňa. Ona ana ajuzun kebiretun wal maut agrabu ileýye diýip, men garry zenany men diýipdir da. Ölüm de maňa golaý, men indi din diýýän, özi de başa diýipdir diýýär da. Hazreti Ömer radıyallahu anh zor aýtmapdyr şoňa diýýär. Pesinde la ikrahe fid din, dinde mejburçylyk ýok, nämede? Kabul etmeklikde mejburçylyk ýok. Kabul edenden sonra näme bar? Mejburçylyk bar. Eý sen hamana sen şu wagt Amerikan bir kanuny bar, Awstraliýanyň bir kanuny bar, Japonyň bir kanuny bar. Kanun bolsa bolsun bize näme? Biz hep taýda ýaşap ýör. Emma sen Japona girseň, şo taýda men ýaşajak diýseň näme bolýar? Şo hökümetiň kanunlaryny sen boýun almaly bolýaň. Ýogsam kowup çykarýarlar dämi? Sen bolmanda zytdyň gylap döwletiň tersinde duran diýip seni derrew alawara bir ahym ýok boldurlar ahym adamy. Eý şu suratynda bir adam din yslama girmäpdirmi heniz namaz ejbar dä oňa hiç kim araza oňa ejbar dä ýa ýene bir zat ejbar dä. Emma dini kabul etse kabul eden soň näme bar? Ştada ejbar bar. Näme ejbar nirden geldi oňa boýun aldy da bir. Näme boýun aldy? La ilaha illallahu Muhammed Resulullah boýun aldy. Lä, ýok diýdi. Näme ýok? Ilähe iläh ýok, laýyk ybadat, laýyk itaat ýok, illallah Alladan başga diýdi. Alladan başga men laýyk ybadat itaat tanymaýan diýdik-da. Diňe Hudaýa görä bolmaly diýdigiň şu boýun aldy-da indi. Indi şadan näme başlaýar? Ejbar başlaýar. Muhammedur Rasulullah da diýdi, Allanyň pygamberi näme getirse Allah'ın tarapyndan getiripdir, ha boldy soň. Boýun aldygy diýe şadan näme başlaýar? Ejbar başlaýar ýani. Şu suratynda ozam biz onda la ikraha fid-din, dini kabul etmeklikde mejburçylyk ýok diýip aýtdyk. Bu bir gürrüň. Ozam ýene-de bir gürrüň bar. Jihad eke jihad bu geçen jelsede muň hakyny men palan sap aýtdym ki, jihad adamlary zorlap musulman etmek üçin-de, jihad ýeriň ýüzünde fesat etýän adamlar bar. Adamlaryň hakyny iýen adamlar bar. Adamlary öz ugruna halanja ýaşajak bolanda goýmaýan adamlar bar. Zor edip hemmesi meňki bolsun diýýärler bar, şolar bilen urşup, şolar ýerine oturdyp ýa öldürip adamlary azat goýmaly. Bolýarmy sen şo ýehudiler näme diýipdi ony? Arabistana çenli, Ordon, ta Arak, Nil ta Forat, nire nire biz aljak diýipdi dämi? Başga adamlar näme bolmaly diýipdi? Kim meşhur şonuň aýdan kemini? Biziň gulamymyz bolmaly diýýär-de. Başga adamlar biziň kenizimiz bolmaly diýipdi olar. Şon ýalak zalym döwletleri ki, adamlary şeýle äp-äşgär köre belli, zor astyna salyp, eliniň aşagyna salyp, adamlaryň üstüne münüp eşek ýalak ýaşajak bolýarlar. Ýa ýok, garbyň ferhengi ýalak feminizmdir, elhatdyr, ýok, ýok zatlar bilen adamlar bar ahym, Bir berdegiýe nowinna täzelik bir kenirlik tapylgylla, şo bir adamlar betbagt edigili. Şol adamlar bilen urşup, ýufsidune fil ard diýýär Hudaý Tagala. Ýeriň ýüzünde fesat etýän adamlar bar. Ýeriň ýüzünde adamdan gan içýän adamlar bar. Malyny iýen adamlar bar. Şol adamlary urup, ýykyp, öldürip, adamlar hem azat goýmaly. Her kim her dini ygtyýar etjek bolsa, edamaly ýani. Şoňa bir akly bir delil aýtdy ulamalar. Zor we imana ýürekden ynanyp diliňe getirmeli-da. Zor bilen bir adamy zahyry boýun aldyrsaň bolar, bolýar diýdirseň bolar urup ýenjip. Emma ýürekden ony hiç wagt öwrüp bolmaýar-da. Iman diýenler näme? Ýürekden başlaýar. Zahyry otam soram çykýar, bilýäň? Iman diýenleri ýürekden duýgulanýar. Näme duýgulanýar? Awalem yarallazina kafaru aýa kafirler görmeýärlermi? Ennallahellezî halakas-semawati wal-ard. Bişek ol Allah ki asmanlary ýaradypdyr, ýeri ýaradypdyr. We lem ya'ya bi halqihinna. Şuny ýaratmaklykda ýadamapdyr. Biqadirin ala en yuhyiyal mauta. Aýa kafirler görmeýärmi şu Allahnyň kadyrlygyny ölüleri diriltmeklige diýe. Oýlanýar adam, eý, şu asman, ýer nagat agyr. Binahaýat jahan gudrat ikeşini saklapdy, özi aýdypdy Kuranda. Welem ýa'ya bi halkyhinne bi kadirin ala en yuhyiyel mauta. Aýa şu Allah kadyr däl ölüleri diriltmeklige diýe. Näme işi bar oňa? Şoňa ýürekden başlaýar, oýlanýar. Oň şu zata iman getirýär, dinine iman getirýär. Aýtjak bolýanym, iman diýenleri duýgudan başlap, ýürekden ynanyp, ýürekden boýun alyp, otam ýüze çykýan zat. Birini zorlap musulman etjek bolsaň, ola ýürekden boýun almadygy kim oňa soň musulmançylyk diýilmeýär, ahyrsoň manasy ýok beýle imanyň bilýäňmi? Şoň habardar bolmaly. Otam bir gürrüň hawa. La ikraha fid din. Dini biz kabul etmeklikde mejburçylyk ýok. Hop indi bir hedaýet bar, bir gümrahi bar. Bir dogry ýol bar, bir egri ýol bar. Allah da şony aýtýar. Näme diýýär? Kad tebeýýener ruşdu minel gaýb biduni şek. Tebeýýener ruşdu hedaýet belli boldy minel gaýb gümrahidan diýýär. Hedaýet näme, gümrahi näme bellije zat. Bellije bir zat. Otam yzyndaky gürrüň Allah teberek we taala dogry iman getirmäň ýoluny aýdypdyr bu tada. Hudaý Taalaň welisi boljak bolsaň, Hudaýlykly adam boljak bolsaň, dogry hidaýete girjek bolsaň, ştada şu yzyndaky gürrüň şoň gürrüňi, emma 29-njy aýat Sure-i Kehfde Allah Taala näme diýýär? Kad tebeyyene rüşdü minel gay, hidaýet belli, gümrahy belli, hawa näme? Zor barmy? Zor ýok. Biraz şunu dogrulayyn men. Instagramky. Allah Teala 29-njy aýat Sure Kehfde näme diýýär? Wa qulil hakku min rabbikum. Aýt eý Muhammed Mustafa, hak seniň Rabbiň Allanyň tarapyndan hak hidaýat berlendi, ejmaçylykda ýok. Näme etmeli? Allah Teala näme diýýär? Femen şaa felyu'min. Halan adam iman getirsin diýýär. Wa men şaa felyekfur. Halan adam kafir bolsun diýip Hudaý Teala ygtyýar beripdir. Razy da ýene. Emma Allah Teala o taýdan gorkuzýar. Inna a'tadna liz-zalimina nara. Bişek biz şu zalymlardan ýaňa, müşrik kafirlerden ýaňa bir ody taýýarladyk diýýär. Ahata bihim suradiquha. Öý bolar, daş-töweregi şeýle çadyrly. Öýüň özi durşy ot, daş-töweregi bilen durşy ot diýýär. Ahata bihim suradiquha we iyestagithu. Adamlar otda ýanyp dur cehennemde suwsaýarlar diýýär Hudaý Taala. We iyestagithu eger suw isleseler, yugasu bima'in kelmuhl. Eýni bir mis bolar, erip duran, şon ýaly gyzgyn suw berjek diýdi. Ýeşwil wujuh, içjek bolaňda şu ýüzi gözüň etini şeýle dargatyp goýberýärdi. Bi'se şarap, ne kadar teleki içgi diýýär Allah Taala. We sa'at murtafaka, ne kadar bet teleke jaý. Ýani Allah tebarek we taala hidaýet gümrahy belli. Femen şa'a felyu'min, halan adam iman getirsin, halan kafir bolsun. Hudaý näme der etjek bolup dur? He? Musa aleyhisselam Kur'an'da gelýär elany. In tekfuru, eý beni İsrail diýipdir. In tekfuru entum. Eger siz kafir bolsaňyz, we men fil ardy jemi'a ýeriň ýüzündäki hemmesi kafir bolsun-da, Hudaý Taala zerer ýetmeýär diýen gürrüň aýtdy. Hudaý Taala näme peýda bar ondan? Otam şu taýdan hidaýet de belli, gomrahi de belli. Ýöne şu biziň öz türkmen ilaramyzda hidaýet bilen gomrahyny tapmak kyn bolugly. Allah Taala belli diýipdi. Bize näme kyn bolugly, çom biz Kurandan habarymyz ýok. Biz eger üç zady, üç däne bolsa, üç däne gönezlik bar. Şu üç däne gönezlik biziň içimize gaçsa bar-a, a biz başga bir adam bolýas soňra. Şo bir 60 kilo süýt alýaň, on gaýnatýaň, gyzdyrýaň, on sowutýaň, aý bir kilo ýarym bedende ýogurt guýýaň, şoň gönezlik diýip. Basyrýaň, onuň soň sonra başga bir zat bolup çykýar, hem. Küllen sen reňgi-de fark edibili, tagamy-da fark edibili, ýiti-de fark edibili, hasiýeti-de fark edibili. Başga bir zat bolup çykypdyr. Bizde-de eger üç zat, üç tane gönezlik bar. Şu üç tane gönezlik eger bizim de vücudumuza gelse, bizde başga bir adam bolýar. Bir, La ilahe illallah Muhammed Resulullah'ny gawy düşünmeli. Ikinciden, namaz okuyamyz düşünip okuýardy. Namaz okuyamyz düşünip okuýardy. Üçünciden, Kur'an düşünýärdi. Başga bir adam bolýaň soran. Kuran terjimeni nädip bolýan şu? Tefsiri Nur şu. Farsi ajap ýazgyly, rawanjak. Inäleken bu da. Tefsiri Kabuli. Öde Hanefi mezhep, o Şafii mezhebinki. Sadaja, ýa, sadaja terjime bar, farsisi bar. Wagt goýmaly. Garny hazine etýäs dämi? Garny harç etýäs. Garny harç etmeseň ýaşap bolanak. Imany da harç etmeli ösjek bolsaň. Şu oglanjyk näme bolup ösýär? Iýmeden ösýär-de, içmeden ösýär. Iman ösjek bolsa iýmeklik gerek. Imanyň iýmitini içmeklik gerek, imanyň iýmitini. Ondan şu suratynda şol üçýäni gönellige zähmet çekmek. Namazyň dogrulansa bar, adam dogrulanýar, haçandan şu. Namaz dogrulansa, namaz gawy düşünip oky, jaýylja oky, namazy gülmegini dogrulanýar da. Öz huda bir daru şoňa özi, ýa. E beşer ki namaz, gawy namaz bolsa, jaýylja bolsa, düşünip okyda Hudaý tarap. Näme diýenini bilsek bolýar. Hop. Pes onda dinde mejburçylyk ýok. La ikraha fid din, dini kabul etmeklikde mejburçylyk ýok. Kad tebeyyene rüşdu, kad ýani bidun şek diýip aýtdy. Kad tebeyyene rüşdu, katdan belli boldy. Er-rüşdu minel gay, gumra, hidaýet gumrahydan. Indi dogry iman getirjek bolsaň näme etmeli? Dogry iman getirjek. O geçen jelesede mysal urdum ha. Kädatda bar biz özümiz kabul etmeýäris. Men Hudaýa gerek gaty ganymat bolsa bolar da diýýär. Özüne gerek gata bolmaýar diýýär. Geçen hepde şirki aýtdyk. Ki Hudaý te şirki bagyşlajak ýa diýipdir da. Biz de bagyşlamaýarys şirki. Nirede bagyşlamaýar? Aýal biziňki, Allahyň ady bilen bize halal bolupdyr. Şu aýal bela nisbet bagyşlaň. Şu aýal biz bilen de gawy boljak, bizden başga birine gawy boljak. Şirke getirýär da. Müň birden ýagşylyk edersin. Kabul etmeýär. Ýa kabul etmeýär diýen. Hudaý Taala kabul etmeýär. Şirki bir adam Allah Taala şirk bilen bir Hudaý Taala kabul etmeýär. Bir şirk bolýar adam dinden çykarýar. Bir şirk bolýar amalyňda şirk etýärsiň-de, ýene Hudaý kabul etmeýär. Tarap musulman ýöne. Hamana näme namaz okaýar göz üçin. Sadaka berýär göz üçin. Hudaý şirk edip dur. Şu amalla hiç bir sogap ýok. Onuň şu taýdan Allah taşla diýýär we Femen yekfur bit taguti her kim taguty kufr etse, inkar etse. Taguty inkar etse we yu'min billah Allaha ýagyn etse, o zaman näme boljak? Faqad istemseke bil urwatil wusqa bidun şek şol adam gaýym galanyň synyndan tutugly diýip aýtdy. Ýa näme etmeli diýýär? Yekfur bit tagut. Ýagny taguty inkar etmeli, Hudaýa ters zady inkar etmeli diýýär onça. Hudaýa ters bolup berleri inkar etmeli. Şerigata ters bolup berleri inkar etmeli, men kabul etmeýän. Göwräňki bir çekmeli, kabul etmeýän diýip aýtmaly. Ondan soňra we yu'min billah, Allaha ýagyn etmeklik. E onça Hudaý sen söýmeýän zadyňy inkar etmeli, ondan soňra Hudaýa ýabyşmaly. Ikisi bile bolmaýar ýani. Femen yekfur bit tagut her kim taguty inkar etdi diýýär. Sahabe tefsiri Kabuli inälikim Hanefi mezhep ulamalary bu näme many aýdypdyr? Femen yekfur bit taguty her kim gumrah etýänleri inkar etdi diýipdir da. Bir bar dogry ýol, bir bar egri ýol. Şu gumrah etýän adamlar bar, öde gumrah bolupdyr. Şolar inkar etse, gülen kabul etmeýän men diýse. Ýa gumrah etýänleri inkar etdi diýýär. Fark etmeýär, haýsy bir suratda gumrah etýän bolsa adam. Ýani wele Hudaýa ters bolup berlere bile bolmaklyk bolmaýar. Hudaýa ters duranlar bar, ters bolup berenler bar. Çe dini taýdan, çe dünýewi taýdan. Şolardan göwrän çekmeli. Şolardan araňy açmaly, ýogsam bolmaýar ýani. Osam kitabda iner eken. Tefsirini näme terjüme etdi? Şu ulukan gürrüň şu wede. Yekfur bit tagut. Taguty inkar etmeklik. Tagut näme bolýar diýen eken wede. Her kes ve her çiz ki itaatdan maýe togyan ve durdan azra hak şeber. Her kes, her kimi ki. Hawa. Ve her bir zady ki şonuň diýen etmeklik hakdan seniň juda bolmaklygyňa daş düşmekine sebäp bolýar diýär-de. Şoňa näme diýerler diýär? Tagut diýerler diýär. Onda soran diýipdir. Ve çe fermanda ki der şerr bediyezu ferman burdani gerdet. Başlyk bar, görüp duň ters alyp barýan ýoly. Şondan gewrän çekmekdir. Diňe batyl batyl bilmek diýe-de, batyldan gewrän çekmekdir. Imam Buhary rahmetullahi aleyh käfil edýär-de, şo biziň aramyzda onda oturşamyzda bir kep aýdylýar-da. Palanyň alyp barýan ýoluň dogrulygyny biljek bolsaň, hawa, onda şoň awwalky dostlar şoň ýanyndan aýrylmar diýip aýtýarlar diýýär-de. Ýani gadymdan dost bolup täze herekete girenlerinde şolar şondan aýrylmar diýip aýtýar diýýär-de. Oýlandym soram men şo kepe. Oýlandym. Imam Buhary rahmetullahi görä batyly batyl bilip göwrän çekmeli. Ýa. Aý, hawa, oňky-da dogry däl. Bile gezmek dogry däl. Imam Buhary rahmetullahi aleyh, Imam Buhary da şohy adam däl. Külli älem dünýede şoşan kitap okaýar. Musulmançylyk bolsa şo kitap bar ortada. Nişabura gelýär. Şu Nişabur bar, şu Nişabur. Imam Muslim Nişaburi bardyr. Sahih Muslim bar. Imam Muslim Nişaburi. Äsliýet Buharaçy. Onam şondan Buhara gelýär. Ondan soň ol bir synaga salýarlar, synagdan geçýär. O gürrüň aýtmajak bolýan. Onam şonda şo tada bahylçylyk etýärler muňa. Kim? Şo tada çagyran adam özi. Muhammed ibn Ýahýa bir zada bir zat adyda. Ussatlarynyň biri şoňa bahylçylyk etýär. Bahylçylyk edip näme etýär? Bir pitne bar ortada. Kuran mahlukmy ýa mahluk dämi? O Kuran Allah Taalanyň kelamy da mahluk dä. Näme? Kuran Allah Taalanyň kelamy. Galan da Allah Taalanyň ýaradany. Kuran Allah Taalanyň kelamy. Bir Hudaýdan bejeren zat däl ki bu. Hudaýyň kelamy. Otam şondan ýaňky bir pitne adamlar üýşdi şägirtleri. Hem biri gürrüň agzaýar. Ymam Buharyň agyna kepdir sen şeý diýýäň, ýo men beý diýemok diýýär o-da. Ýo sen aýtdyň, sen aýtdyň. Näçe müň şägirt, näçe müň jan berjek diýip duran adam şo taýda ulakan pitne döredip hemmesi göwrenjek ýaly. Ýalandan. Kim galsa o ýanda? Bir Ymam Muslim Nişaburi. Ýani 3000 nefer şägirtden. O başlygam ki başlyk, hemmesi gaçýarlar. Birçe nefer ýanynda galypdyr. Habar kimden alýaň Ymam Muslim näme etýär? Şu owal ussat eken, şu ussat bir çagyrdy, Nişabura. Şoň ýanyna barýar, dogry sözüni aýtýar. Sen ne şeýtdiň diýýär. Sen ne beýtdiň diýýär. Sen ne oňa diýýär, şu bihud töhmet urduň diýýär. O men ussadym men diýýär, da ussadym bolsaň bol. Sen ýene nahak etdiň diýýär. Sen özüň öwretdiň maňa diýýär ussadyna. Haka görä bolmaly diýip diýýär. Sen şu zada çagyran adamy nahak etdiň sen diýýär. Soňra-da ondan da beter güýçlendirýär. Şu ussadyndan näme hadys ýazan bolsa, dört-bäş palança kitap şondan hadys ýazypdyr-da, bar ýogasyny tälim beripdir. Men senden hadys rowaýat etmeýän diýip. Bu da fakat batyl batyl bilmekde kafir da tarapyň. Musulman batyl haka zerer beripdi, batyla batyl bir gewresini çekmeklik. Hudaý Taala näme etdi? Hudaý sen edeni şu wagt şi. Imam Buhary Imam Buharylygyny du, Imam Muslim de Imam Muslimlygyny du. Şu galan palança müň şägirt bara. Allah şola gara ýere giren ýaly şu wagt. Hiç haýsyna at ýok. Hem bu Belli bir hadisin bir adına gelen adam var. Tanıyan adamla de. Şu taýdan ödüp batyl batyl bilip batyldan hemrahi bolmagy ussadyň bolsa bolsun. Her kim bolsun. Wagty gören ýol üýtgedipdir. Ýa-mi? Ýöwren çekmek gerek. Sonra İmam Buhari rahmetullahi Buhara gitýär. O zaman o tada ýene göde şu tagut diýenler şey, haýsy bir adam ki şeriata ters sana bir etdirjek bolýar, diýdirjek bolýar, seni dost öz şu hökmüň aşagyna saljak bolýar, şoň tagutlygyny şek etme. Om emire Buhara wa. Emir Buhara bir İmam Buhari rahmetullahi aleyhden isleýär ki, şoň oglanlaryna ders bersin. O-da diýipdir, Hudaý bilen pygamberiň kelamy ders bermek bolsa gelsin otursyn diýipdir, men ders berýän diýipdir. Onda ýok diýipdir. Men diýipdir, gasryma gelde diýipdir, şoňa jüdägeni ders ber diýipdir. Men beýle bile başarmaýan diýipdir. Şo näme diýip, o malyň adamsy patyşa, dünýäň adamsy, bu da diniň adamsy, ol dünýe taýdan on sylag edip, eý dini töhmet astyna salýar-da. Hä, bu da dünýä ýykyp dur diýen töhmet bar ortada. Men muny başarmaýan diýipdir. Barýarlar oňa aýtýarlar, salýar gyýykçyga. Ýanyndakynyň biri diýýär, men meşwerem bar diýýär. Näme diýýär? Onda şoňa aýdaýyn diýýär Imam Buhariýa, kelas, kelasyna gelsin oglanlary Imam Buharyň. Ýöne jüdägäne olara ders bersin diýýär-de. Munda men başarmaýan diýipdir. Allah Resulynyň kelamy gelsin otursyn peýdalansyn diýipdir. Olam etmedi da. Näme etdi diýýär-de? Bir bahana jurlap, tamam adamlaryň kep ýeledip, Imam Buharydan ýigrendirip, höküm berýär. Gelýär, iki däne atly bolup şeýle-şeýle, hakim Buhara aýtdy, çykmaly diýdi. Nireden Buharadan? Çykyp gaýtýar şondan. Oglanjygy ogly bar, zenanasy bilen. Gelýär Semerkanda garşy. Ýolda Hartenk diýen bir ýerde şonda elini serýär. Imam Buhary tene-tenha galypdyr. He, ýanyndaky ýoldaşlar hiç haýsy galmapdyr-da. Täze täze saňa ýa Rabbi Allah diýýär. Şo bir doga bar sünnetde. Ha. Ki dünýeden beter ýadasaň, daş töweregiň bilanasy we zulmundan ýadasaň, hyýanatyndan ýadasaň, ýa Allah şu diri bolmaklyk maňa haýyr bolsa, maňa ýaşaýyş ber, ýoham diýýärler meň janymy al diýip doga etmeli. Ymam Buhary şu dogany edipdir. Oň şo tada dünýeden aýt güni dünýeden gaýtýar. Indi wede diňe Batyl batyl bilmek dä, batyldan göwrä çekmek. Näme bu haý Ymam Buhary gaýym durýar. Şol şerigatyň tersine bir şoňa hökm etjek bolýar. Hökmüň aslyny saljak bolýar. Femen yekfur bit taguti pes her kimi ki şerigata ters bolsa şoňa näme tagut diýilýär. Bärde günäkär bolmagyň gürrüň dä. Günäkärçilik her kimde bolýar-da, hata her kimde bolýar. Bilip etýäň, bilmän etýäň. Pygamber Hudaý näme diýen? Men amile seýýaten. Bir adam bir teleke iş etýär. Hakda günäligini edip dur, ha, günä edip dur. We keriha. Bilýär şuň telekeligini diýär. Günäni edip dur, günäligini bilýär. Fa huwa mu'min imanly şo diýipdir. Muň gürrüň diýär. Bu insanda bolýan zat, hata bolýan zat. Şohuň başyna bir göwni degaýaň, ýalňyş birine bir at diýäýäň, ol ata bolýan zat. Ýok, ters ýol tutunmaklyk şerigata ters. Näme? Ters ýola gitmeklik şerigata ters. Haka garşy durmaklyk bilip durup. Femen yekfur bit taguti her kim şu taguty öňçe inkar etmeli. Şerigata ters zady kewräň çekmeklik gerek. Molana Ömer Serbazi rahmetullahi aleyh gawrak açyklapdyr şu gürrüňi. Şon yzyndaky buşluk ulakan zatda fakat istemseke bil urwatil wuska gaýym muhkem halkadan tutulýar-da. Gaýym tutgudan tutgy şo diýýär. Şu gaýym tutgyň awak näme? Ýekfur bit tagut. Şerigata ters zat adam bolsun, ussat bolsun, her kim bolsun inkar etmekdir. Molana näme diýipdir üstady? Nälekem bi Tebinul Furkanyň 5-nji jildiniň 41-nji sefesinde gelýär. Der istilah be be kesi mi goýum be her çe mezher serkeşi we dai be taraf şirki kofr başat. Tagut diýip näme diýýärler? Her bir zady ki şerigata ters adamlar çagyrýan bu diýýär. Şoňa tagut diýýär diýýär. Fark etmeýär, musawiýeski bot bolsun diýip. Ýa şeýtan bolsun diýipdir. Ýa kafir bolsun, ýa mubtede bolsun, ähli bidgat. Ýa fasyk we fajir fark etmeýär. Her kimi ki benehwi adamlary şerigatyň tersine çagyryp ýa, şol tagut şo diýýär. Toram ýene-de gowul getiripdir. Menzur kahinana nujumiýan diýipdir. Şu gumalak atýan, bir zat etýän, näme? Şuňa meňzeş adamlaryň gürrüňi şu. Ki ýalandan bolar bolmaz gürrüňler bilen adamlary imandan çykarýarlar diýipdir. Ebu Alydan diýen sahirli, jadugerli diýipdir. Şo nagt jaduger diýip, ha? Jadu etýän heleýler bar, erkekler bar. O jadudan çyn bar şolara rüju edip başga adama jadu etýänler bar. Şola tagut şola. Şola tagut. Ve geliň orada bes dehim bir açyklama bar diýýär da. Hatta mollahay ki kutub hurafi tawizat der derslerinde. Tälimat çýan diýip ýok ýok kitaplar bar tälimat sümür çykarym olardan. Sen içiňden ýel çykjak bolanda Allah seni sesli çykjakmy ýa sessiz çykjakmy sen şuny bileňok. Sen indi milletiň ýitiren tap berjek bolup ýaň seni. Sen öňe milletiň ýitiren tapýan bolsaň özüň tapardyň gidip gyzyl kümüşleri. Ha tapýarlar bar şo gözläp bilýäň. Ol mollalar eken şerigata ters dogalary ýazýarlar diýýär-de. Ve baraý merdum az gayb aýany sohan mi goýýan. Şu tälimatçy ýan, gumalak atýan, ýene bir zat etýän diýýärler. Ve hem falgiran, o ýoluň ugrunda faljagada, guşjagada çekdirýärler. Hemme deren dahil etsen diýipdir. Sözüň gysgasy diýipdir we her da'wetger haýsy bir adamy çagyryp du munharif we serkeş ki bi batyl da'wet midat tagut es diýipdir. Düşündirip bildimmi? Peki onda şerigata ters her kim bir ýol tutunan bolsa, şol şerigat şoňa näme diýipdir? Tagut diýipdir Hudaý saklasyn. Femen yekfur bit taguti pes her kim gomrah etýänleri inkar etse we yu'min billahi Allaha ýagyn etse faqad istemseke bil urwatil wusqa ol gaýym halga tutugul diýýär. Pes onda Her teýfden bolsun, men hemişe gürrüň berýän owada, başynda pygamberyň täji barmy, Hudaýa pygambere meni şol kep ýa sylagyny saklaň. Salam aleýkum, we aleýkum esselam. Emma şo bilen ýoldaş bolmaklyk, şoň batylyny täýit etmeklik, çe çagyrmaklyk bilen, çagyrýan, öýüňe getirýäň ony, sohandany bermeklik bilen şoňa. Çe şoň jelesine barmaklyk bilen. Pygamberimiz geçen hepdeki hadysda näme diýdi? E, hadys ýadyma düşse, men wakkara sahibe bid'atin faqad ana ala ahad islam. Her kim ähli bid'aty ullasa diýýär. Täýit etse we her nehwi şoň alyp barýan ýol täýit etýär. O din islamyň ýykmaklygyna kast eden adam diýdi bilýän. Oşa taýdan hemme sylagyny musulman doganlarymyz hemmejigimiz musulmanmyz. Gürrüň ýok. Assalamu aleýkum we aleýkum assalam. Mejlise soramana baraýly. Aýady bolsa baraýly. Toýy bolsa, şerigat ters bolmasa baraýly. Gar gawgalymy kömekleşeýli, haýsy bir ýagşylyk bolsun, musulman atly etmeklige ijaza bar. Emma bir işi etmeli ki, şoň alyp barýan ters ýoluny biz täýit etýän bolmaly däl. Çagyrma bilen, barma bilen fark etmeýär her bir suratynda. Otam näme diýýär Hudaý Teala? Jaýdasy näme? Faqad istemseke bil urwatil wusqa. Gaýym tutgyn şo tutgy diýipdir da. Otam näme? Näme forma? Nägadar gaýym? Lam fisame leha. Hiç üzülmek ýok oňa diýýär. Wallahu semiun alim. Allah Teala eşidip dur, ýüreklerden agah diýe bilýän. Ýani yhlasa tabşyrýar Hudaý Teala. Ýüregindäki niýetiň de şulardan näme bolmaly? Allah Tealanyň razylygy bolmaly ýani. Osam şuny indi öz dostlugyňa bassa gör. Gepden işe oturyp ajy okydyňyz, men soň gijä goýdum. Eliňi gowşurtdyň da, we nahla'u, raha etjek. We netruku, terk etjek. Kim bilen tarap sen? Men ýefjuruk, ýaly her kim maňa ters bolsa, biz bizardyrys ha. Nämede durmaly? Sözde durmaly. Öz aýdyp duran kepimizde. Her namazda göre nagat möhüm zat şo namaza getirip duruşy bilýäňmi? Nagadar möhüm zat şo? Namazda biz üç jemaatda doga etýäs. Ýa Allah şulardan edeweri, bulardan etmäweri, bulardan etmäweri. Sıratallezine en'amte aleyhim alhamda. Ýa Allah bize nygmat berlen adamlar bar. Şerigatyň ugrunda şolaryň ýoluna sal. Gaýril magdub aleyhim. Gahry gazap salynan adamlar bar. Kim olar? Bilip etmeýärler diýe. Bilip etmeýärler ýoluna salma. Welezzallin. Ýol ýitirip dursan näme-näme bilenak. Olaň da ýoluna salma. Üç jemaat bar, biri en'amte aleyhim şolar. Nygmat berlen adamlar şolar. Pygamberler, siddikler, şehitler şolar hala. O da maňa saňa näme Hanefi mezhep? Hanefi mezhep Imam Azam rahmetullahi aleyh salyhlygyna hiç bir şek ýok. Şehidem bolanlygyna şek ýok. Pygamberiň ýoluny açyklanlygyna şek ýok. Şeýle dälmi? Mezhep maňa saňa dost dogry ýol. Gaýrul magdub aleyhim şi bilip etmeýänler ýoluna salma diýýäň-da. Görüp durňda bilip dur edenak. He? Dogan şo. Welezzallin asyl baraňda soraňda bedgat näme? Bu zat bilen işiň bolmasyn bar git. Alhamdan dehretden sora diýip aýtdy diýýär. Näme bedgat meger bu bilmeli näme meger näme. Otam şu taýdan söze durmak gerek. Ýogsam bar ahim hudaýlyk adam bolup bolmaýar. Söze durmaklyk gerek ýani. Bir medende bardym mı näme? 40 daýga da boldy gürrüň berip duran. Şeýle? Näme hap boldumy? Ha, o gürrüň bar da. Berekallahu. Onuň üçin beter möhüm mesele. Şu biz öz dostlugymyzda bir bilen dost boljak bolsun, seň zenanaň bilen boýdaş boljak bolsun, osam şol sen bilen de gezip diýe, seň duşmanyň bilen de gezip diýe. Hawa sen şo bilen dost bolarsyň, bolarsyňmy? Näme diýersiň? Sen bilen de gezjek, seň duşmanyň bilen de gezjek. Hawa sen gezersiň, ebet gezmersiň. O Hudaý talam da hakynda bir sözler bolmaly. Indi babajan, elimizde ýaragar burçy bar bilemizok. Malymyz-da şeýle bir ýok, harç eder ýalak. Şeýle bir tagatymyz-da ýok, ybadat eder ýalak. Şeýle bir jydamymyz-da ýok, uzak-uzak araza tutar ýalak. Babajan, ne tüfeň bar, ne taýak bar, ne pyçak bar. Aýdan sala kep aýtýar, saňa näme diý, ýoluň belli. E, şu möhüm zat, heý, Hadysda gelýär-de, Ibrahim aleyhisselamyň oduny otlananda, Şu zada garlawaç gidip suw guýupdyr diýýär. Paşlak gelip üfläpdir diýýär-de. Bu heýwan sesini belli edipdir. Heýwan sesini belli edipdir-de. Biz de sesimizi belli etmeli. Hiç kim bilen uruş dawamyz ýok. Ýöne haçan belli et, ýogsam hudaýlykly bolup bolmaýar. La ikraha fid-din, din kabul etmeklikde mejburçylyk ýok. Kad tebeýýene ruşdu minel gaýb biduni şek. Hidaýet belli boldy gümrahydan. Femen ýekfur bit-tagut, her kim gümrah etýänleri inkar etse, we ýu'min billahi, Allaha ýagyn etse, fekad istemseke, biduni şek ol tutugly, çeňk urugly, bil urwatil wuska, gaýym, muhkem halga. Ki näme ol iman diýip aýdýarlar. Lenfisama leha, şeýle bir gaýymy ki, oňa hiç bir üzülmeklik ýok. Wallahu semiun alim. Allah Taala hemme zady eşitip bilip dur ýani. Şo ýaradan Hudaý Taala äjip bir zat bilýän. Käbir adam otykaň öz-özüň lem ýelit we lem ýulada barýanda namaz okyp durkaň dogan akdem, dogran akdem, dogrulan akdem. Ýa Allah näce zat gat indi aňňalyp galýaň bilýän. Gidip otyr hökümetiniň aňysy ýok. Hudaý Taala nägadar ylymly bolmaly şi. Bu gudrata görüp duruň. Nägadar bilimli bolmaly şo. Şijide Hudaý Taalaň ylmy bilimi güýçli. Sure Teberekde näme diýýär bilýäňmi? Ferji'il basara hal tara min futur diýip. Gawetde gözle diýipdir-de. Ha, meniň ýaradanda kemçilik görýäňmi diýýär. Summerji'il basara kerreteyn. Öwürläp öwürläp gözle diýipdir. Ýanqalibe ileýkel basaru we huwa hasir. Gözüň ýagdak gider diýen gürrüňde. Men Allaň ýaradanda hiç bir kemçilik tapmarsyň diýýär. Şu gadar Hudaý Taala mahlugat ýaradypdyr. Nagat ylmy bar şoň, nagat gudraty bar şoň. O kafirler Kuranda sure Satda gelýär-de. Hom ola inne hada la şeyun ujab diýipdi diýýär. A ida mitne biz ine ölsek we kunna turaba gum bolsak Hey, zalika raj'un ba'id. Öwlap diýlenmelimi diýip aýtýarlar diýýär. Allah Taala näme diýýär? Kad alimna ma tanqusal ardu minhum diýipdir. O ýeriň aşagynda siz jesediňiz gumy ýaly, şonda bilýärsiňiz diýipdir-de Hudaý Taala. Sen daşyndakini sorýaň, o ýeriň aşagyndakydan meň habarym bar diýipdir-de, bilýäňmi? Oşa Allah Taalaga ýakyn dogurlamaklyk. Allah Taala kimden dilemeli? Özünden dilemeli. La. Hadysda gelýär-de, Allahümme jeddid jeddidu imanekum diýip Peygamber aleyhisselam. Ya Allah imanlaryňyzy täzeleň diýýär. Imanlar näme täzelenmeýär Resulullah? La ilahe illallah bilen. Şondan gürrüň etmeklik, Allahdan gürrüň etmeklik. Allahdan özünden dilemek, ýa imanyny täzele ýa Rabbi Allah. Imanymy täzele diýmek. Allahu waliyyul lezine amanu Allah Taala iman getiren adamlaryň medetkary, dosty diýen ýalak. Allahu Allah Taala waliyyul lezine amanu iman getiren adamlaryň hemrahy, medetkary. Yuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur. Indi ýaňky boldy da indi. Hudaýyň duşmanlaryndan gewren çekip bir Hudaý diýip durdy indi. Indi Hudaý täze etjek işi näme diýýär? Men diýýär şoň hemrasynda diýýär. Meniň mededim şo bilen diýipdir da. Men şoň kömekçisi diýýär. Näme etjek ýa Allah? Yuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur. Garaňkylyklardan hidaýata çykarjak diýýär. Hudaý sen boýun alýar adam. Sen Hudaýy razy etjek bolup, Hudaýy ters eden göwräni çekdiňmi nä? Allatalaň hidaýatçy. Ulukam buşlukçy. Yuhrijuhum minez-zulumati ilen-nur. Allatala şol iman getiren adamlary, zenanalar çykarjak garaňkylyklardan nura çykarjak diýýär. Sure Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň 17-nji aýatynda Nure hidaýat bir adamda bolsa, şoň netijesi bar. Netijesi näme? Wellezine ihtedew zadahum huda, olar ki hidaýat tapdylar diýe. Çyn hidaýatda bolsa bir adam näme etjek Hudaý Taala? Zadahum huda, hidaýatyny artdyrjak diýip dur şoň. Güne etmeýä diýdik diýe. Güne edene ýa toba etmeklik şo-da hidaýatdan da. Ýalňyşmaýa diýdik diýe. Hidaýatda bolmaklyk ýagny Hudaý bilen pygambere görä ýaşamaklyk Ýaňkyýalyk batyldan göwräni çekmeklik, ýalňyşan ýerinde istigfar etmeklik, hak gurnas biriniň göwnüne degse göwnüni bolup razy etmeklik, şular hemmesi hedaýatyň içinde. Hedaýat diýlende, tagwa diýlende, palany tagwa diýlende günä etmeýär diýip aýtdyk-da. Muttaky adamlar-da zyna mubtala bolupdyrlar. Ýa? Bolupdyrlar. Sahabalardan nauzubilla zyna mubtala bolan bar. Kuranda Hudaý Teala şony Allah tebaraka taala şony aýtýar-da. Ki muttaki diýenler uiddet lil muttaqin. Jennet Hudaýdan gorkýan adamlara taýýarlandy diýýär. Kim şola? Eger aýaty yz ýadyma düşse, şola bir adamlar ki Yunfikuna fis sarrai we darra hoşlukda daran birini harç etýärler. Wel kaziminel gaýz gahar gelmeýärler diýmekdir. Gaharlanýarlar diýipdir. Ýöne gaharyny ýutýarlar diýipdir. Wel afina anin nas ala kine kuduretde bolýar, afu etýärler diýipdir. Wallahu yuhibbul muhsinin wellezine iza faalu fahisha günah kebire murtekep bolýarlar diýipdir. Aw zalemu anfusahum ya günah sagyr edenlerine zekerullah diýip Allahny ýatlaýarlar diýipdir. Öde şular muttaki adamlar bilýäň. O zaman Allah Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem suresiniň 17-nji aýatynda näme diýýär? Wellezine ihtedew olar ki hidaýat tapdylar, zadahum huda hidaýatyny artdyrjak. Sabyt gadam saklajak, öňe gitjekler şolar. Sonra näme çekýär Allah? Ve atahum taqwahum Günäden gaçmaklyk towfygy berjek diýipdir şolara. Günäden gaçmaklyk towfyk berjek diýdi. Mojde şindi. Hudaý Taala saňa towfyk berýär şony. Emma o ýaňky bolmasak näme Hudaýyň aýtýany? Wallazina kafaru olar ki kafir boldular. Awliýauhumut tagut olaryň ýoldaşlary kim? Tagut diýýär. Çy jynlardan bolsun, çy ynsanlardan bolsun. Ha gomrahlar bar, gomrah etýärler. Şolar şolara ýoldaş bolýar. Olar näme etýärler? Ýuhri ýuhrijunahum minen nuri ila zulumat. Olary nurdan gomrahylara garşy çykarýarlar diýär. Ol hidaýatdan çyklar. Şu teleke adamlar bilen gomrah etýän adamlar bolanlyk gerekli hidaýatdan çykypdyrlar. Ulaika ashabun nar. Olar jehennemiň ählinden hum fiha halidun. Hemişe şonda galjak diýýär. Arada bir näme diýýär? Hudaý Taala otdan gorkuzypdyr diýýär. Men de diýdim, şu otdan gorkuzsa şoňa ters ýaşap berler bar diýdim. Ýakjak diýipdir-de, onda şoňa ters gelip berler bar men diýdim. Ýöne urjak diýse-de näme etjekleri bildi adamlar. Muny aý urar-da. Soram sawlar ýakjak diýipdir Hudaý Taala. Halidun hemişeki ýakjak diýende ters ýaşap bererler bar bilýäňmi? Ýöne urjak diýip aýdan näme näme etjekleri bildi adamlar bilýäňmi? Onuň şu taýda inşallah taala Berlen noba-da bäş ýyllyk dünýe hiç kime galjak däş. Hemmejigimiz gaýtjakdan ebedi bir ýaşaýyş bar. Ebediň bir manasy näme? Ebediň manasy tökenmek ýok diýýär-de. Allah Teala ezeli, ebedi diýýär tabi. Ezel diýeni ibtidasy ýok. Şo Hudaý diýenleriniň haçandan bäri diýen gürrüň ýok. Hudaý şeýle bir zat. Ebedi diýeni intihasy ýok. Biz ebedi biz. E, Oleýden eneň göwresinden oleýe oleýe geçirýärler. Tükenmek ýok şoňa. Täze bir zat da bar-da, aga sen arassa ýaşajakmyň, yslamdan gowy din barmy? Yslamdan gowy zat barmy? Allah Teala Kuranda we ma la aleyhim law amanu billahi wal yawmil ahir diýär. Näme zerer çekýär şolar Allah bilen kyýamata ynansa diýär-de. Zerer barmy şunda? Yslamdan gowy zat barmy? Näme iýmeli diýipdir saňa peýda? Näme içmeli diýipdir saňa zerer. Näme etmeli diýipdir saňa zerer. Näme et diýipdir saňa peýda. Hemme zat peýdaňda. Şunjere bir arassa zatdan göwrä çekmek bolarmy? Leýluha kenehariha. Peygamber Aleyhisselam diýýär, men size bir ýol getirdim, gijesi gündiz ýalak diýip duran. La yezigu anha illa halikun diýýär. Şu dinden ýüz öwürmez, meger bir adam helak bolgul diýýär ýani. Şu diýanatdan ýüz öwürýän adam helak bolgul diýýär. Bir arassa ýolda, helem. Ýöne näme? Ulakon diýanata zerbe nirden gelegdi? Hemişe-de şeýle bolgul elbetde. Diýanatyň başlyklaryndan gelegdi, bilýäňmi? Ulamalary, zatlary bar. Olgu, görelde bolmaly. Görelde bolmadyk derekli adamlar şolary görüp dinden göwresini çekýärler. Şo taýdan biz özümiz-de şeýle-de, her bir habardar bolmaly. Imanyň iň güýçlüsi nirde gerek diýýär bilýäňmi? Mamlada gerek diýýär-de. Namaza ganymat iman bolsa bolýar diýýär-de. Ondan bärde içer maşgalaň bilen gawy bolmaklyk. Ondan bärde hemsaýlaň bilen gawy bolmaklyk. Iň ki imanyň güýçlüsi nirde? Mal, algy, bergi şu ugurda gaty imanyň synag bolýan ýeri, şu taýdan şol ugurda beter gaýym durmaklyk gerek. Her bir ugur fark etmeýär. Men şuny düşünmeli ki, men musulmançylygymdan başga bir adam musulmançylykdan göwresini çeke almasyn. Ökülejek adam ony ökülýär ki, oňuna geçip bolmaýar ki. Ýöne biz bilip durup gawşaklyk etmelilerden. Towfygym Allahdan dilemeli. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.